İsa 12 şagirdini yanına çağırıp, olara ähli arwah jynlary kowmaga, her türlü keselleri bejermäge güç we ygtyar berdi. Onsoň olary Hudaýyň şalygyny wagt etmäge we hassalara şifa bermäge iýberdi. İsa olara, yol üçin hiç saat almaň. Yanınızda ne hasa, ne torba, ne çörek, ne pul, ne artıkmaç eşik, hiç saat bolmasın. Haýsy öýe girseňiz, tä ol şäherden çykyp gaýdýan çaňyz şol öýde bolun. Eger adamlar sizi kabul etmeseler, olaryň şäherinden çykyp gaýdanyňyzda olara garşy şaýatlyk hökmüne aýagyňyzyň tozuny kakyň, diýdi. Şeýdip olar yola düşdüler. Her bir baran yerine hoş havary wagt edip, hassalary sagallyp, oba aýlandylar. Şol wagt Herod han bolan wakalaryň baryny eşidip gaty aljyrady. Sebäbi käbir adamlar Yahya diýerelipdir, diýerdiler. Käbirleri Ilyas peýda bolupdyr. Başga birleri hem gadymy peýgamberleriň biri diýerelipdir, diýşärdiler. Herod bolsa, men Yahyanyň başyny çaptyrdım. Onu bu adam kimke? Ol hakda üýtgeşik habarlar eşidýän, diýdi. Ol İsa'ny görmäge jan etdi. Resullar ýzyna gelen soň öz eden işlerini İsa habar berdiler. Ol hem olary ýanyna alyp Betsaida diýen şähere gitdi. Emma mähelle muny bilip, onuň ýzynyň bardy. Ol hem olary oňat garşylap, Hudaýyň şalygy hakda gurrun berdi we şifa mätäç adamlary sagaltdy. Gün ýaşyp barýarka, 12'ler İsa'nyň ýanyna gelip, bu mähelläni göýber, töwerekdäki obalara gidip yatara yer we adyk tapsynlar. Sebäbi biz bir çola ýerde ahyry, diýdiler. Emma İsa, olary iýmäge zady siz berin, diýdi. Olar hem, biz munça mähelle üçin iýmit satyn almaga gidelimi? Biziň 5 çörek bilen 2 balykdan başga zadymyz ýok ahyry, diýdiler. Ol ýerde 5000 golay erkekler bardy. Emma İsa şägirdlerine, olary 50-50'den topar edip oturdun, diýip tapşyrdy. Olar hem şeýledip, hemmeleri oturtdular. İsa bolsa 5 çörek bilen 2 balyk alyp, gözlerini göge dikip şükür etdi. Soňra bulary halka paýlar ýaly bölüşdirip şägirdlerine berdi. Hemmeler iýip doýdular. Artyp galan çörek böleklerini ýygnap 12 sebedi doldurdular. Bir gün İsa yekelikte Hudaýa doga okaýardy. Şägirdleri hem onuň ýanyndadı. İsa olardan, "Halk maňa kim diýär?" diýip sorady. Olar, "Käbirleri Yahya çümdürüji, käbirleri Ilyas, başga birleri bolsa gadymy peýgamberlerden biri diýerelipdir diýär" diýip jogap berdiler. İsa olardan, "Siz maňa kim diýärsiňiz?" diýip sorady. Petrus, "Sen Hudaýyň Mesihisiň" diýip jogap berdi. İsa bolsa muny hiç kime aýtmadygy olara berk tapşyrdy. Onsoň İsa sözüni dowam edip, "İnsan ogly köp görgü görmeli. Ýaşullar, ýolbaşy ruhanlar we Tövrat mugallimleri tarapyndan ret edilmeli, öldürilmeli we üçlenji gün dirilmelidir" diýdi. İsa olaryň hemmesine şeýle diýdi: "Kim meniň ýzyma ermek isleýän bolsa, özüni inkar etsinne, her gün haçyny alyp ýzyma düşsün.
Kim canını halas etmek islese, onu yitirer. Yöne kim canını menin uğrumna yitirse, onu halas eder. İnsan tutuş dünyanı kazanıvam, canından mahrum bolsa, ona näme peydası bar? Kim menden ve menin sözlerimden utansa, insan oğlu da özünün, atasının ve mukaddes periştelerin şöhratı bilen gelen mahalı ondan utanar. Emma size doğrusunu aýdýaryn. Bu yerde duranların käbiri ölmezden öň Hudaýyň şalygynyň gelýänini görerler. Bu sözleri aýdanyndan 8 gün geçen soň İsa Petrusy, Yohannany we Ýakuby ýanyna alyp Hudaýa doga okamak üçin dağa çykdy. Doga okap otirka onun 100 keşpi üýtkäp, egin başı lowurdap appak boldy. Ine, iki adam onun bilen gürrüňleşip durdy. Bu Musa bilen Eliasy. Olar şöhrat içinde peýda bolup, İsa'nın dünýäden alınmaly pursady barada gürrüň edýärdiler. Bu pursat Ýerusalimne amalaşmalydy. Petrus bilen onun ýanyna naklary uku basmarlaýardy. Emma olar ukudan açılıp İsa'nın şöhratyny hem onun ýanyna duran iki adamy gördüler. Musa bilen Elias İsa'nın ýanyndan aýrylyp barýar kalar. Petrus näme diýänini özü de bilmän oňa: "Halipa, bize bu ýerde bolmak ýakymly. 3 çadır dikeli. Biri sana, biri Musa, biri Eliasa," diýdi. Petrus buları aýdyp durka bir bulut gelip olaryň üstüne örtdi. Özlerini bulut gurşap alanna olar gaty gorkdular. Bulutdan: "Bu meniň oglumdur. Saýlap seçenimdir. Oňa kulak asyň," diýen bir owaz geldi. Bu ses keselen wagty İsa ýeke galdy. Şähertler bolsa dymyp, gören datlary barada şol günlerde hiç kime gurrun bermediler. Şol günüň ertesi dağdan aşak düşen wagty bir uly mähelle İsa'ny garşylady. Mähelläniň içinden bir adam gıygyryp şeýle diýdi: "Mugallim, ýalbarýan, meniň ogluma nadaryňy sal. Ol meniň ýalyňy çağan." Ine, onu bir arwaq jin eýleýär. Ol birden çygyryp başlaýar. Ol ruh onun agdyndan ak köpük gelýänçe silterleýär. Yer bilen ýeksan edip, ondan zordan aýrylýar. Şähertlerine onu çıkarıp ber diýip ýalwardym. Emma olar başarmadylar. İsa: "Ey, ýoldan çıkan imansyz nesil, men haçana çenli siziň bilen bolup, size çydaýyn. Oğluňy bärik getir," diýdi. Çağa İsa'nın ýanyna gelýärkä, arwaq onu yere urup köp silterledi. Emma İsa arwaq jyna käýäp, çağany sagallyp atasyna gowşurdy. Hemmeler Hudaýyň beýikdigine hayran galdy. Hemmeler İsa'nın eden işlerine gen galdy. İsa öz şähertlerine: "Bu sözler gulaňyzda galsyn. İnsan ogly insanlaryň eline tapşyrlar," diýdi. Emma olar bu söze düşünmediler.
Bu sözüň manysy olar üçin gizlin bolup galdy. Olar bu barada İsa'dan soramaga da gorkdular. Şähertlerin arasynda olardan kimin iň beýiktigi barada jedel ýüze çykdy. İsa olaryň ýüregindäki pikiri aňyp, bir çağany aldy da ýanyna duruzdy. Onsoň olara, kim şunuň ýaly bir çağany meniň adymdan kabul etse, meni kabul etdigidir. Meni kabul eden bolsa, meni ibereni kabul edýändir. Araňyzda kim hemmeden pes bolsa, iň beýik şoldur, diýdi. Yohanna İsa ýüzlenip, Halipa, biz seniň adyň bilen arwah jynlary çykarýan bir adamy gördük. Ýöne onuň biziň bilen bile däligi üçin onu tawtatmak isledik, diýdi. İsa oňa, onu tawtatmaň. Kim size garşy bolmasa, ol siziň tarapyňyzdadyr, diýdi. Göge alınmaly mahaly golaýlanyna İsa Ýerusalime gitmek ýüregine düýüp ýola düşdi. Ol özünden öň birnäçe ilçini ýorlady. Olar hem onuň gelerini taýýarlyk görmek üçin Samariýalylaryň bir obasyna girdiler. Emma Samariýalylar İsa'ny kabul etmediler. Sebäbi onuň ugry Ýerusalime tarapdy. İsa'nyň şähertleri Ýakup bilen Yohanna muny görüp ondan, "Ey agam, olary ýok etmek üçin gökten ot ýagdyrmagymyzy isleýärsiňmi?" diýip soradylar. Emma İsa öwrülip olara käýedi. Onsoň olar başga oba gitdiler. Ýolda barýar kalar. Bir adam İsa, "Nire gitseň men hem seniň ýygyňa düşjek," diýdi. İsa oňa, "Tilkileriň süreni, kuşlaryň höwürtgesi bardyr. Ýöne insan oglunyň başyny goýara da ýeri ýokdur," diýdi. Başga birine, "Meniň ýygyma düş," diýdi. Emma ol, "Agam, ruhsat et. Öňürti gidip kakamy jaýlaýyn," diýdi. Emma İsa oňa, "Goý, ölülerini ölüleriň özleri jaýla bersinler. Ýöne sen gitde, Hudaýyň şalygyny wagt et," diýdi. Ýene birisi, "Agam, seniň ýygyňa düşeýin. Ýöne ruhsat ber, öňürti maşgalan bilen hoşlaşaýyn," diýdi. İsa oňa, "Eline adal alan soň ýygyna seredýän adam Hudaýyň şalygyna münasip däldir," diýdi.